Salam gazyly dostlar, mehriban ildeşler. Bugün bir gün efir, canlı yayın koyjak boldum. Instagramda bolmady, bilmeýän näme üçin men Instagramy bir zat etdilermi ýa-da men öz tarapymdan telefonla bir irat barmy bilmedim. Gara şol hatyr şonuň üçin şeýle save edip şu ýerden ataýyn diýdim. Bir tanap dostlar şol Türkmen Tehradaky bolan bir jedelli gurrun şol hakda bir fikir bermeýini ishaýyş etdiler. Şoňra öz pikirimi aýdaýyn. Bir welayetde bolan biri Kelalyda Maktumul jemgyýetine bir gurrun berýär. Oňa da başga bir türkmenimiz oňa da garşy çykýar. Gurrun şoňusyna welayette zat diýär şol birinji gedek iskan bolan ýer Kümüşdepe. Şondan ham türkmenler diýe bilim ilimi diýe kümmet başga ýerle ýaýratdylar diýär. Ondan sonra garşy çykan türkmenem Maktumuli var birinji gedek o tarapdan geldi diýär. Onu da alkışlaýarlarmy? Sondan sonra jedel güýçlenýär, aşağı baka ýokary baka jedeline dönüşýär. Olam türkmenlerimiziň hiç peýdaly zat däl. Dogry gurrun hem däl, almyly adam däl. Aşağı baka ýokary bakan gurruny köplenç wagt-wagtam bizim türkmenlerimiň arasynda agzalylyk getirjek bolýarlar, şonu güýçlendirýär. Onam bilýärs. Şol jemgyýetde şu ýazylan zady men şu Telegramda görýän, şu oglanlar iýerdiler. Ýani gurrun beren welayet araşdyrmacy muhakkik şunu ýaýdýar. Nofustin kanunu eskanu faaliyeti ictimai Türkmenha gomişan bud diýär. Ve ta in emr be gonbed intiqal yaft. Ve in şehr qutb faaliyeti Türkmenha şod. Amma guy hayat ferhengi Türkmenha be ta'sir az khurşid alemtab az şerq tulu kerdu in bar guklanhay kelaly piştas şodan. Yani şol jemgyýet o faaliyetli boldy kelaldy, şol bir ýuwmaýdy ýa o tarapdan. Yani öň benler Kümüşdepe tarapdan boldy, inne bolsa Kelaldan güneş çykyp otydip ýok barşyna baýtam gurrunly bolup çykýar bu gurrun. O tarapdan ham şol ýani türkmenleň biri ay Maktumullan başlady, gökleňne bar öňden ne şon ýaly gurrunlar danny hem aşağı bakan ýokary bakan gurrun orta çykýar. Şunu ýaldatlar, sonra mejellede ýazylýar, nesride ýazylýarmy, ağzından şey makale ýazýan, okuyan, Ruşen Fikri oglan arasynda bir dawa jenjel diýen jeleli gurrun diýen ýaly bolup ýaýraýar da. Şu barada men öz pikirimi aýdaýyn, dostlaryň toramagyna göre. Bu ýerde iki mesele bar. Bir tarihi gurrun berjek bolsaň, birinciden şol hökmen mana aýdaýyn men öz bölümim tarih hadiýa edilýär, sunugat tarihinde. Biz de şu sunugatyň tarihini okuyas. Bir tarihi gurrun berjek bolsaň hökmen şol ýyly zady belli bolmaly. Haýsy döwürde, nirede, haçan anyk belli etmeli. Bir yerde bir belli zat yok, tarih verilmeye. Bir hillaytya ulayette oğlumuz Türkmenha seragaz eskanu pişreft eşan az gomişan ağaz şod. Hamanı desen Türkmen şol 100 yıl verdi ören ya Allah, Türkmenin aňyr tarihinden havari yok. Havari yok. Türkmenin müňlerçe tarihi var. Şoň diňe müňüni alsak ba, diňe müňüni alsak, Mehmud Kaşgarly 1000 ýyl, 1000 ýyl gowrak öň türk sözlügini ýazan adam şol. Ondan sonraki muhakkiklar sanajak bolak sanap oturup bermeli. Bizim Maktumuli diýen bek atamyz ýani 300 ýyl öň. Bu dostumyzyň gurrun berýäni 100 ýyl öň. Tarihte köp zatlar ütgüýär, kä wagtda o şäher öňe çykýar, kä wagtda o şäher ösýär. İran'ın özünde de kä wagtda Şiraz paýtaxt bolýar, Tebriz paýtaxt bolýar, Tehran bolýar.
ol tarihte bazatda şol üçin tarihin melletmeli. Birincide Türkmenliň tarihi bir bu del Kümüştepe'den başlamaya. Yöne sen şuna aýdyp bilýän 20-nji asryň başynda ve öňräginde hemde 19-njy ýyldan alaýlar. Soňky döwürler Kümüştepe doğrudan ösen bir şäher. Zadam şol Hazar deniziň kenaryna bolansaň ticari zatlar hemken. Ticaret de ösen bir tarapdan Astarahana, bir tarapdan o İran tarapları, Gilan tarapda halan wagtda Azerbaycan tarap gitip bolýardy gemi bilen. Ticaret de ösýär, şu taýdan ula adamlar hem ýetişýär. Ýa-ni Osman Ahun ba kıyamet ýa ol Türkmen Cumhuriyeti gurýarlar. Şolar hem Kümüştepe'de bolan hereketlerde. Ona gurrun yok. Ondan öne staýdaki mesele näme? Sen şonu aýtmaly. Şu tarihlerde Kümüştepe şeýle, ondan sonra ýaýrap gitdi. Yani bilim ilim yayramada. Doğru bilim ilim gelýär. Onun öňem Türkmenleriň hemme ýerine bilim ilim bar. Rıza Şah Aýratynam Kümüştepeň ýeri has. Kümüştepe wagty ösen ýer. Onu kabul etmeli. Ýöne Aýratynam şol Rıza Şah gelip Türkmenlere zorlanıp Farsça okudandan sonra gamçylap urup işkence verip okuwlary çekip çağalary fars dilini okutmaly diýenden sonra täze bir farsça bilýän ferhengi bir nesilli ýetişýär. Şolaram Kümüştepe Hojanewetde birincide başlansaň sonra ýaýraya kümmet taraplara. Bu dogry. Ýöne Türkmeniň tarihi diňe şumy? Aňarda tarih ýokmy? Ondan 200 ýyldan gowrak gereksek Magtum Gulymyz bar. Ýöne olar Hywada Buharada okuyupdyrlar, gelipdirler. Gaty alimlarymyz kän bir öz boljak Magtum Gulym özü güneş bolup dogmaga. Şol wagtda bütün Türkmenlere täsirini getiripdir. Ýöne o bugün Magtum Gulyp duranky da ýalňyş, olam dogry däl. Magtum Gulyň aňyrda da taryhymyz bar abidiň. Onun ýene 100 ýyl ýyzrak gideýliň. 17-nji asra gideýliň. Magtum Guly 18-nji asr. 17-nji asyrda ýene de köp alimler bar, men olar sanap duramok, ýöne şol çorban ýüzüne çykan bir tanalýan bir şahsiýet berjek bolýanna Ebul Gazi Bahadır Han bar. Türkmenistanyň köne Ürgen şäherinde doğulan Hywan hany bolan birinji gelegen Türkmeniň şejeretini ýazan şejere terakimani. Oğul Han'dan, aňyrsyndan, atalarymyzdan başlap, şol meselen eşdendirsiňiz, Nuh'tan gelýän, Afyapysyň oğul şeýle. Indi käsi biraz destanla, ýakyn käsi tarih işim yok. Kän adamda şon çeşme diýip peýdalanýar, şol olam Türkmeniň ulak bir şahsiýeti ol. Olam mara. Ondan sonra aňyrlara gideýliň, kümmedem dogry şol 20-nji ýylyň başynda şol wagtlarda şäheriň özi ticaret bar, o wagtda da bar. Hatta konsul gerisi var, Orslan. Ýöne köplen Türkmenleriň tewreginde owalarda çadyr gurup ýaşaýanam dogry ýöne. Kümmet gaty aňyrda tarihi şäher o tarapdan. Jurjan şäheri, tarihi Jurjan şäheri kümmet harabalar ýaty. Ol zatda Kalandarawat tewreginde. Kümmet ulakon tarihi şäher, ilim temettüni tarihta ve felsefe dünýasyny Fahrettin Esed Gurgany ýany o alimler ýetişdiren şäher. Bugün bolsa hemme kümmetiň öňkü Jurjan adyny alýarlar, Gurgane berýärler. Hemme taýlary Jurjanda ulalan biziň aýryta Seljuklu Türkmen döwrüne ýetişen uly alim filozofumuz da taýlar Esed Gurgany diýip taýlarlaryna adyny berýärler. Tarihymyza malýarlar, kümmeti boş etip goýýarlar. Kümmede bir ulu şäher. Mogollaryň hemlesinden soňra weýran edilýär. Soňra da yer titremezse bolýar, adam bolýar, weýran bolýar. Diýmek,
Eger diňe türkmen diýip gitjek bolsaň, türkmeniň taryhy gaty aňardan gelýär. O welaýet şu görýärlerini aýtýanlar, Kümüşdebede zatlar aňarda türkmen nämedenden bilýän nädir? Gürgenläki mescid jamaň özünem Seljuklu türkmenler gurandygyna bilýän nädir? Indi bu tarapdaky sen türkmen alym diýip on garşyna çykýamyr, dogry da aýtdy. Aşağı ýakbaka ýokary bakan gurun nälagy. Aýt aňyrlary bilen, taryhy bilen, zady bilen. İki ýalňyş bar arada. Birinji, welaýete aňyrlar bilen däl, eger aýtjak bolsaň şu makty taryhyda şu ýyllarda boldy diýip. İkinji, sen eger dogrudan hem aňyrlardan geljek bolsaň gitdi aýlanyna gel diýmek, türkmeniň taryhy bir aşağı baky ýokary bakan gurun däl. Mun gün nogarynda da alymken, gün matarynda da ken, gaýrasynda da ilerisinde de bir derin bir taryhy bar türkmeniň. Oğam bu gurrunlerde alıp da zada çekmek. Ay aşağıdan gelipdir, yokardan gelipdir. O bizi hiç türkmenlerinde peydası yok. Kogun yetli adamlarım onu etmez. Olduğunca türkmene ağzalalık getirir. Ay bir toparam alım, sanak alımlar geliyarlar, o tavta yazıyarlar, hatta özleri celi medrek doktora bilen doktor görkes börerler, ama anırsını biz biliyaz özümüz. Danışgahlarına bakıp dursan, bu doktoralat alan adamlar yazılıyor da atlar danışgaha çıkı. Şolar bilecek bolsan, barıp saytlarına feredamallar danışgahın. Kimi doğru, kimi yalan bilecek. Karaz, halkı ne? Bana ait yanım bir, biz medrekte değil la. Halk da şolardan göreldi alıyor da, şolar doğru ait yanımı kalip göreldi alıyorlar. Oğlum halka bir elbet tesirde oluyor. Şol için Türkmen tarihini gurun etjek boldan dikkatli etmeli. Bir bölüğünü alýamasaň eder şonu belli etmeli. Yok, Türkmen diýip hemmesin da sen gaýratyna degýän bolsa da onu umumy aljak bolsa, gawutda çuňur kök bilen almaly şonu aýtjak bolýan. Sag bolun, meni dinleýäniňiz üçin Taňry ýalkasyn.